Magtymyl pragy çykyp oturmuş. Gaus arabar, bir kimse yoktur. Terki dünýä bolup çykyp oturmuş. Aktap bir mendiller, manzar hakdyr. Ol ferşe ağlaya çöküp oturmuş. Duten sağ solunna imameyn diýerler. Sagynnaky göge eýler tedbirler. Solunnaky yere serencam birler. Yerencamy bilen bakyp oturmuş. Aňladym işi eýlesem ıskar. Bab hakdan keşf olmuşdur bu esrar. Yine eutat diýerler. 4 kimirse var. Dünýäniň 4 küncün çekip oturmuş. Şunça ary, şunça päkdir zatlary. Jahan içre yakar andek otlary. 7 var, bu deladır atlary. Bolacak şer işi kakyp oturmuş. Hakykat ýolundan habarly erler. Bu sözüm eşitdir. Çyn gulak birler. 12 vardır. Rukaba diýerler. 12 işi boynuna dakyp oturmuş. Bular jahana jan, jahan göýäten. Aýdaýyn beýanyn gulak bergilsen. Atlaryň ucaba özleri çilten. Erbeginde mydam okuýup oturmuş. 7. guruhy Nukaba bilin. 300 erdir söze bir gulak salın. 360 eren her ýylyň her günne biri nekip oturmuş. Bular nazar eden düşerler joşga, salar dünýä mestin hakykat aşka, efrad men nadir bulardan başka halkym melamata yakyp oturmuş. Magtym uly aýdar, dostlar men gümrah. Hayran galym, bir mendille tapmaýrak. 300 gelip yetdi, özlerine hemrah. Yanık bağırım yaşın döküp oturmuş.